Halkara Kuraş Asosiasiyasynyň ýolbaşçy Haýdere Farmanyň ýolbaşçylygyna wekiliyet gahrman arkadagymyň atyrly başlangyjyndan hemde ýygyderli taýlanmasynyň binýat uran arkada şäherine baryp gördi. Mehmanlar täze şäheriň bina ýerlik aýratynlygyna syňlap, onuň arasaçylyk, awadançylyk, binalarynyň ýerleşdirilşi we ekologiýa derejesi babatda ýokary halkara görkezçilerini dogry laýyk gelýändigini aýratyn nagtadylar. Halkara Kuraş Asosiasiyasynyň ýolbaşçy arkadaş şäheriniň köporly sport toplumyna bolup, ähli görkezçiler babatda ýokary halkara talaplaryna dogry laýyk gelýän we kämil derejede enjamlaşdyrylan sport toplumyna döredilen şertler, mümkinçilikler bilen tanışdy. Mehmanlar Türkmenistanyna beýleki urlar bilen bir hatarda sport ulgamynyň hemme taraplaryň ösdürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilmeginiň guwançly wakadygyny nagtadylar. Halkara Kuraş Asosiasiyasynyň ýolbaşçy arkadaş şäheriniň köporly sport toplumyna bolmanyň çäklerini, ýurdumyzda olimpiýa hereketiniň hemme taraplaryň ösdürilmegi, paýtagtymyzda dünýä ýarışlarynyň ýokary derejede geçirilmegi urunda döwlet derejesinde alad edilenligi üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza çuňur hoşallygynyň nyşany hökmünde ýürete sport libaslaryny we onuň güwan hamalaryny goşurdy. Munyň özi ýurdumyzda sportyň başa-baş döwüşden gotuguruna degişli görnüşleriniň ösdürilmegine, aýratyn hem olimpiýa hereketiniň giňerme ýa bolmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýän görkezýär. Goşurylan sport libaslary, olaň guwanamylary bolsa edilýän alada hoşallyk hökmüne kabul edildi. Bolsa ýurdumyzda sportyň ähli görnüşleriniň ösdürilmegi uruna edilýän tagallaryň anyk netijelere eýe bolýanynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Men Halkara Kuraş Asosiasiyasynyň prezidenti Haýdary Farman. Täzin akylly şäheri arkada şäherine gelip görmäge döredilen mümkinçilik üçin ören buýsanýan. Gysga wadyň içinde şular ýaly owadan şäheriň gurulanmagyna haýran galýan. Bu ören görnükli öňdobarjy şäher. Meni Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy we hormatly prezidenti şeýle-de Türkmen halkyny şeýle ajaýyp şäheriň bina edilmegi bilen gyzgyny gutlaýan. Dünýäň başga künjeginde şeýle tassamany görüp bilmerdiňiz. Bu tassamaň maksady ýaşlaryň başarnyklaryny görkezmekden ibarat. Şeýle-de biz Aşgabatda geçirilen 14-nji kuraş çempionatyny gördük. Arkada şäherine olimpiýa hereketini we kuraş asosiasiýasyny ösdürmek barada gepleşikler alyp bardyk. Türkmenistanyň hökümetine geljekde kuraş sunuwaty boýunça geljeki maksatlarymyz barada gepleşikler alyp barmak mümkinçilikleri üçin sag bolsun aýdýan. 14-nji kuraş boýunça dünýä çempionatynda 15 agram derejesi boýunça ýarışlar geçirildi. Şunu ýarışlaryň 8-si zenanlaryň 7-si bolsa erkekliň arasynda geçirildi. Türkmenistanyň türgönleri beýleki ýurtlaryň türgönlerine garanyňda ören ýokary netijeler görkezdiler. Türkmen türgönleri 5 altyn medali eýlediler. Ýeri gelende bellesek Türkmenistanyň gatnaşýan türgönleriň ählisem baýrakly orunlary eýlediler. Şunu 5 altyn, 6 kümüş we 4 bürünç umumlykda 15 medali türkmen türgönleri munasip boldular. Muňa özi kuraş boýunça geçirilen çempionatyň taryhynda ilkinji gedekdir. Geljekde dünýä türgönleri türkmen türgönlerinden görüle alarlar. Kuraş boýunça geçirilen çempionat ören ýokary taýýarlykda geçdi. Türkmen halkyny şeýle ajaýyp çempionaty geçirmegi bilen gutlaýan. Görüşimiz ýaly ine bu sport gaýdy. Ol üç dilde beýan edilýär. Türkmenistanyň hormatly prezidenti ýurdun ýaşlaryna uly üns berýär we sporty ösdürmekde giňerimli işleri alyp barýar. Men Türkmenistanyň hormatly prezidentini alyp barýan nusgalyk işlerinde uly üstünlikler arzu edýän. Bu Aşgabatda media forum geçirildi. Biz bu media forumda möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Men bu foruma gatnaşyjylary Türkmen halkynyň milli liderini we hormatly prezidenti çempionatyň ýokary derejede geçirilenligi bilen tüýsürekden gutlaýan, alyp barýan işlerinde uly üstünlikleri arzu edýän.